Dördüncü goşgy bu Türkmenistan garaşdy bolan atoň. Yani ben goşgym hani bir adatymyzyň ödegini görmäpdik, wagtyny arry ötüp giden watany gurulmandy. Indi bir watan ýüze çykdy. Wagtyny arzuwynyň bir böregi bolan wagty şoňa ben joşup goşdum. 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryny. 92-nji ýyl bir ýyl soňra bayramçylyk edi. Doğru. Giňelýär dünýä. Ölmedim ajaýyp günleri gördüm. Muňda bir minnetdar sana ey eýýäm. Garyp köşdep ýurda aradım asyrlar. Indi konmak üçin bardyr höwürken. Ele toprağynda kul boldum ýa-da, ata watanymda geçmedim dada. Göz ýaş tefkinmerdi yürekde oda. İncelip başladı yaralı sinam. Ene dedim yalandan. Taşım güldü içim dolu yalından. Kamatım büküldü hicran elinden. Uşluk yar öğrülüyor ellerine can. Hakikiyetiymiş vatanfız insan. Bu itançta yürekte donar eken kan. Dan duyup ağırıp ailyar cahan. Dumarlar kıyırılıp giňelýär dünýä. Ben beyik çınardım palpa urdular. Madarımda toy meylisin kurdular. Gödeliğinin kucağından sürdüler. Bugün kucak açıp karaşýar ülkem. Kara günler geçti, günler ağardı. Mawtum onu sepen tohmu göverdi. Vatan bugün bizi toya çağırdı. Başlandı Türkmene döwletli döwran. Aşgabat 1902-nji ýyl garaşdyrlyk aý.